Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum Türkmen halkım. Men Hıdyrov Kakımrat, DVT liderinin biri. Şunki videomda men Milli Howpsuzlyk Komiteti ministrliğinin şolara yüzlenesi meli. Hem ikinci parçasında İstanbul'daki Türkiye'deki İstanbul şehrinin konsolosunun işgärlerini yüzlenesi meli. Milli Howpsuzlyk Komitetlerinin işgäri. Siz näme işläp otyrsınız? Siz halkı kısıp otyrsınız da, halkı bir soňky derejesine yetirip otyrsınız demine. Biz devlete bolup, olu halkı köşüştürüp, azatlyk bilen hökümete alaýly diýip oturanyň, siz halkı şöyle kısıp, derejeye yetirip otyrsınız. Men şugun Daşus vilayatynyň Milli Howpsuzlyk ministrliğinin işgärlerine ün söresim edi. Siz Daşuz vilayatın halkı bilen oýnady otyrsınız. O Cüneyt Han'ın yoğulukları, çoğulukları, şoların nesillerinden 1940-njy ýyla çelli basmaçylyk edip geçenlerin nesillerinden. Şolary şöyle bir derejeye getirdiňiz, olar siz jaýyňyzy ýakmaga taýyn. O aýna çüşe 1 litrlik benzin goýup, üstüne bir parça çıt koyup, yak koyup jaýyňyz krişasına taşlama taýyn olup otyrlar. Biz olary köşüşdirip otyrs. Sebäbi biz sizin çağınız alada edip otyrsyz. Sebäbi sizin çağlarınız yetim bolmasın diýip. Näle adam eýsiz? Halk ujut oýandy, halk ujut başga ýurda barıp gaýtdy, gördü azatlyk bardy. Aýdy otyrana biri, Türkiýe bardyk şu daýda Elmada azatlyk var, çilim çekip otyrsyň, hiç kim saňa nemeden ak muzurka taşy, Aşgabatda goňýandy, gara kostyumda dur diýip, faşist ýaly diýip, täzeden konslaýyry dönen ýaly bolaýyndy. Näle siz adamlar, düşüner ýaldy. Siz näme halka azar berip otyrsyňyz? Salgyt ýygnan bolup. Siz adamları iş ödürlen salgyt ýyglamakdan öň. Olaryň mallaryny nemelerini satdyryp şu gaz çyrap arady nemeleri ýygnap otyrsyňyz. Elektrigem akşam arada öçüreňiz eken siz. Näme üçin size tölemeli? Men aşolaryň ýerine bolsam tölejem de. Sebep dolu servis alanak sizden. Köşeşin, siz kimi kulluk edip otyrsınız? Prezidentden mi? Seredin ha prezident dvayni ha. Ön tigir neme edip ýören adam? Aylap ýören adam. Häzir ýuguran oli. 63 ýaşynda adam ýugurup bilýem o. Saglygyň neme etmeýe. Pazalat etmeýe. Seredin ha. Yüzlerini yüz keşpisine seredin. Yaş olup gitti onun yüzü. Dvaynik. Indi İstanbul'daki konsolosun işgärlerine. Siz näme edip ýörsiňiz? Siz Türkmenistan halkının arkasından aylyk alıp ýörsiňiz. Ondan başka şolaryň üstüne arza şikayet ýazýaňyzmy Türk polisiýasyna? Siz gorkaňyzakmy? Siz ýörap barýanyňda arkaňyzdan barıp gara polisiýelerin paket giydirip urup döwüp gitseler sizden. Biz şo zada aýdamsak, ýöne adamlary şo zada ýetirip otyrsyňyz. Biz dewede aýdyp otyrs, köşeşiň diýmän adamlary. Ýöne soňky burna çeli ýetirdiňiz adamlary. Şörne ýetdi, şörne. Bir damja çümelle. Ýarlylar adamlar. Bir halk tarapa ýykylyň, halk tarapa. O edin deyip iştahat etmeň, sabotaj edin. Siz seredin ha prezidentin sizde dvaynik. Sağ olun adamlar. Ta indiki duşumuz çelli.